Bu peşkeş verilen çäklice ömrü. Bu peşkeş verilen çäklice ömrü guwanyp geçiriň, söýüp geçiriň. Kitewden kineden belentde boluň, paýhasa pähime uyup geçiriň. Özüň tanamak bolsa näçe kyn, ýylgün tanar, oňa ýakyndyr ýakyn. Ýaşamaň jahanyna owrugyň bu küýün dünýäň gözelligini duýup geçiriň. Sehar ihlas bilen sayranyna guşlar hiç kim dinlemese ağlaýarmışlar. Undulmasyn dost ýar, dogan gardaşlar, sarpa saklaň, hormat goýup geçiriň. Ýagşy bar, yaman mar, etmäli inkar. Biýüne geldiňmi? Gitme günäkär. Ömrüm tiydi geçdiňem, geçmediň bekar. Erkimin ýaşadym diýip geçiriň. Aşıklardan öwrenmedim söýmegi. Aşıklardan öwrenmedim söýmegi. Onu kükräp gelen ýadym öwretdi. Ak şabganyň aşagyna köýmegi, başda gögünmeren gydym öwretdi. Asmandan inmedi işjegijegim, serpay berilmedi geýýän penjegim. Ýoly diňe ýören kişiň ýeňjegin, bu çöllerde goýan eýdim öwretdi. Ýyllar göýe ýennamatyň toýnagy, deprenmeseň bardyr çaňda goýmagy. Geçen asarlaryň ahyn duýmagy, düllüli iýliden sadym öwretdi. Haýp, hanjaň ýeledigin aýykdygyn, bile bilmän kän silpäpleri ýykdygym. Dögümnandan äpet zadyň ýokdugyn halal desserhanym dugdym öwretdi. Takyp adamlygyň belent çiğnini, dünýä bize ananypdyr janyny, yanmasaň çoýup da bolmaýanyny, ojokdaky elwan ködüm öwretdi.